Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda, baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Düýün Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onuň gün tertibine halkymyzyň awadançylygynyň üpçün edilmegine gönükdirilen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlary girdildi. Şeride bir näçe resminamalaryň tasdimlaryny garaly. Hormat ministr kabinetinin ağları biz şu ministr kabinetinin nowatdaky meclisine geçirdi. Mecliste däp boşaýalyk käbirine taýýarlanan resminamalaryň taslamalarına serdi. Şeýlem ýurdumyzyň durmuşyny değişdi. Derwayet meseleler arap maslahatlaşar. Hormat prezidentime de meclisin gün tertibine geçip ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Muradowa söz berdi. Vice-premier güdüçüge diýen düzümlerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy hormatly prezidentimiň özel beren taşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Şeýlekem ol 2022-nji ýylda ýurdumyzda ilatyň we ýaşaýyş çaýgorynyň nowatdaky uşdan tutma ýazygynyň geçirilmeginiň millileşdirilýänini habar berdi. Biçare 2015-nji ýylyň 10-njy iýunyna Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş keňeşiniň kabul eden ilatyň we ýaşaýyş çaýgorynyň 2020-nji ýyldaky ýazygynyň bütün dünýä maksatnamasynyň kararnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerine amal aşyrlar. Biçaräniň geçirilişine düýpli taýýarlyk görmek, guramaçylyk meselelerini wagtynda çözmek, şeýlekem öňde boljak çäräni degişli derejede ugrukdurmak maksady bilen döwlet toparyny döretmek gödüňde turýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, öňde boljak şäheriniň uly ähmiýetiniň bardygyny belledi. Onuň netijeleri döwletimiziň durmuş ykdysat siýasatyny kämilleşdirmek, möhüm milli maksatnamalary işläp taýýarlamak, şeýlekem ilatyň demografiýa ýagdaýyna baha bermek üçin wajyp bolup durýar. Şäher bilen owanyň ýaşaýyş durmuş tapawudyny aradan aýyrmak içerki siýasatyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu meselelerin sebetlerde döwrebap düzümün kemale gelmeginde giň möçürli gurulşyk işleriniň ösmegi arkaly çözülmeligini aýdyp döwlet başlarymyz wilayatleriň ösüş maksatnamalaryna hutşy ugurlaryň gözüňde tutulmagynyň wajypdygyny belledi. İlat ýazygynyň maglumatlarynyň jemlenmegi, durmuş we ykdysady gonlarda ýerine getirilmeli çäreleri keskitlemekde möhüm esas bolup durýanyny bellep, hormatly prezidentimiz ähli derejedäki büdjetleri ilkinji nowatda bolsa döwlet büdjetini meýilnamalaşdyrmakda statistika maglumatlaryň peýdalanmagynyň zerurdygyny aýtdy. Öňde boljak çäreleriň möhüm meselelerini üns çekip, hormatly prezidentimiz vice-premieri degişli düzümler bilen bilelikde bu meseleleri ýene bir ýola işläp taýýarlamagy we bu gurdaky milli tejribe hemde öňde barjy ýörelgelere laýyklykda taýýarlyk işlerini alyp barmagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Gurbanguly güdüçüge diýen golumlarynaky işleriň ýagdaýy hemde degişli idaralaryň tenagatçylar we tehlikeçiler birleşmesi bilen bilelikde ykdysadyýetyň döwlete dagylsız ulgamyny giňeltmek, onuň kuwatyny hemde milli ösüşiň möhüm wezipelerini çözmäge goşýan goşandyny artdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premieri tüwda we tehlikeçilik işini kämilleşdirmek, işewurlygy işeňleşdirmek üçin şertler döretmek hemde ýurdumyzyň bäsçilige okuyuply tenagat toplumyny döretmekde hududy başlangyçlary höwetlendirmek, bu ýolgama öňde barjy tejribäni ornaşdyrmak boýunça anyk taşlyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Babaýew şu ýylyň 2-4 noýabr aralygyna Aşgabatda geçirilmegi meýilleşdirilýän Türkmenistanyň nebiti we gady 2017 adly 22-nji halkara maslahatyny we sergisini guramaga görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Ykdysady gözden geçirilişi dünýäniň köp ýurtlarynyň hünärmenler, şol sanyna netgaz kompaniýalarynyň, ministrlikleriň we pudak idaralarynyň, halkara guramalaryň, şeýlede köpçülikligiň habar beriş derejleriniň wekilleri gatnaşarlar. Halkara maslahatynyň gün tertibine dünýäniň sebetiň we ýurdumyzyň neft gaz pudagynyň bu ýolgamdaky halkara hyzmatdaşlygynyň ösüşi, pudaga daşar ýurt maýa serişlerini çekmek, täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler girdiler. Turkmen TV gadyny dünýä bazarlaryna uğratmagyň köp ugurly meselelerine, Turkmenistan, Watan, Pakistan, Hindistan gaz geçirişiniň gurulşynyň taslamasyna aýratyn ünslerler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzy durmuş ykdysatydan ösürmek boýunça maksatnamalarda gödüňde tutulan taslamalaryň ýerine ýetirilişine gödüçlügi güýçlendirmek tapşyrdy.
Döwlet başçymyz noýabr aýynyň başynda Aşgabatda geçirijek neft gaz sergisiniň we maslahatynyň ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň terişde we finagat mümkinçiliklerini doğru derejede görkezmäge, ýurdumyz bilen ýüňdawary tehnologiýalary eýe bolan daşary ýurt kompaniýalarynyň arasyndaky öýdary peýdaly gatnaşyklary işleňleşdirmäge, ýardym bermäge gönükdirilmeligini belledi. Forumyň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmegiň zerurdygy barada aýdyp, döwlet başçymyz bu wagtda vice-premiere bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew wilayatlerde möhümlen owagçylyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Häzirki güne çenli 735.787 hektar meýdany buğday ekildi. Şunun bilen birlikde agrotexnik hadrara laýyklykda ekinlere iýdek etmek, şol sanyny öz üstüne tutmak, haşeratlara garşy göreşmek boýunça işler alınıp barlýar. Ýurdumyzyň paýtaçlary häzirki güne çenli Watan harmanyna 1 million tonnadan gowrak agaltyn tapşyrdylar. Ýygnalaryny paýta hasylyny kabul ediş bölümlerini hemde paýta syraýjy kärhanalara büýük dönüşli getirilýär. Tapşyrylan hasyl üçin paýtaçlar bilen öz wagtyna hasaplaşyklar geçirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, meclise gatnaşyra ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary näme? Elbetde bir büdüçün bir hoş habar ýurdumyzyň paýtaçlarynyň halal zähmetiniň netijesinde 1 million tonna paýta taýýarlamagy elbetde ören gowy. Menene edermen ağaltın usatlamın ahlatın bir galanın ütünlükleri bilen tüysülükten kutlayan onları esasından bir can sağlığı havadan hem bakça durmuşu ve bundan beri teyze rahmet üstünlüklerini tüysülükten arzu ediyor. Orada elbise de orada esası verecek tasarım bir hazırkı dövrde paktayımla mağli tamamlayıcı işleri geçirmeli. Yılnavanların ahli pakta hazırlamalı, talabalar yerleştirmeli bir tasarım illetten olayet hakimlerine değiş oldu. Esası o üstünü hem bastırıp koymalı. Paktanın galan bölüğünü ortaya anık seçilmeli ve dokuma senagatı boyunca deri olan faili anıklamalı. Hasılın ömrüden artan bölüğünü ortaya elbette devlet harit çıkmalı bir müstülen sevulda çıkarmalı. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Aýdogdiýew gözülçi edýän gomnaky işleriň ýagdaýy hemde ýurdumyzyň kimya we dokma toplamynyň ýönümçi kuwatyny pugtrandyrmak boýunça amala aşylýan şäherler barada hasabat berdi. Vice-premier kuwaty ýylda 1.155.000 tonna karbamida barabar bolan zawodyň gurulşynyň barşy bilen tanışmak üçin Balkan vilayatynyň Garaboguz şäherine bolan iş taparynyň netijeleri barada hem hasabat berdi. Täze gaz kimya toplamynyň daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň gatnaşmagyna taslamada güdüm utulan mekletlerde gurulýanlygy hemde dünýäniň öňdebarjy öňüm enerjileriniň tehnologiýalary we enzamlary bilen üpçün edilýänligi habar berildi. Häzirki wagtda desgada gurulşyk gurnama işleri çalt tepkinlerde alınıp barlýar. Garaboguz şäherindäki Bektaş gäm durulgasynyň durkuny täzelemek we döwre baplaşdyrmak boýunça gurulşyk işleri alınıp barlýar. Şeýleken vice-premier döwlet başçylygymyň dokuma senagaty ministrliginiň işini kämilleşdirmek boýunça beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Şu maksatlar bilen ministrligiň täze düzgünnamasy işlenip taýýarlandy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, senagaty ösürmek boýunça taslamalaryň durmuşa geçirilmeginiň sebepleri toplumlaryny senagatlaşdyrmak, milli ykdysadyetimizi diversifikasiýa bilen ösürmek wezipelerini çözmäge, bir ulgamda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümleri hemde eksport ugurly haritlary öňürýän öňümçilikleri döretmäge ýardam etmelidigini belledi. Umuman munyň özi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna we gülläp esmegine, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Şoň bilen baglykda döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň okunly esýän gaz kimya puwdagyny pugtrandyrmak üçin karbamid öňürýän täze zawodyň gurulşynyň strategik ähmiýetini belledi. Döwlet başçylygymyz öňümçik desgalar ulgamyna ýüňdebarjy tehnologiýalary we iň täze işläp taýýarlamalary ornaşdyrmagyň ekologiýa howpsuzlygynyň talaplaryny berja etmegiň wajypdygyny öňe çekip, vice-premier gaz kimya kärhanasynyň hemde Garaboguzdaky deňiz portunyň gurulşynyň başyny hemişe gödäwçilikde saklamagy taşyrdy.
Döwlet başlarymyz ýeňil senagatyna amala aşyrlayan düzümlüğün özgertmeleriň dokma pudugynyň kuwatyny artdyrmaga, ýokary hilli haly ölümleriniň öýrümçigini ýola goýmaga, daşary ýurtlara berilýän ölümleriň möçürlerini we görnüşlerini artdyrmaga ýardam etmeligini belläp, bu babatda vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Amangelliýew gödäwçi edýän düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy Aşgabat şäherini ösdürmegiň 15-nji nowatdakynyň çäklerini bina edilen medeni durmuş maksatly deskalaryň açyş dawrasyna görülýän taýýarlyk we şanly wakalaryň nasibetli işlenip taýýarlanan maksatnamalar barada hatabat berdi. Bu tapgyrda ýurdumyzyň dürli ministrlikler we puduk idaralary, Aşgabat şäher häkimligi hemde tenagatçylar we tereketçiler birleşmesi bu binalaryň buýuzçylary bolýarlar. Häzirki döwürde täze binalaryň guruljyk işleri dol tamamlanyp, olaryň ulanmaga berilmek münasibetli guruljyk dawarlara taýýarlyk işleri alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzyň ähli görkezleri babatda ýokary derejäde aýaklykda nusgulyk bolmalygyny belledi. Aşgabat taýdaşky ösýän şäheriň köpügli ulgamlaryny özüne jemlemek bilen gözelligiň, amatlygyň, täzeçil usullaryň we binagarlyk sözgütleriň ýöňdebarjy meýilleriniň hemde milli binagarlyk ýörelgeleriniň utgoşugyny döretmeliler. Şunda adamlaryň abadan ýaşaýyş üçin ähli zerur şertleriň döredilmegi, Aşgabatda amala aşyrlayan giň möçürli şäher gurulşyk maksatnamasynyň mühim ugruna öwrülmeliler. Hormatly prezidentime de döwletimiz tarapyndan Türkmenistanlaryň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagy bilen baglanyşly meselelere mundan meýlekde ýygyderli üns beriljekdigini aýdyp, paýtagtymyzda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk şanly senesi münasibetli gurulup ulanmaga berilýän medeni durmuş maksatly täze binalar toplamynyň açyş dawrasy münasibetli geçiriljek köpçülikliň şäherleriň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek boýunça anyk taşyklar berdi. Meclisiň başyna hormatly prezidentimiz täşli ýewi başga işe geçmegi sebäpli Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmak, Anneverdi ýewi Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrawynyň häkimi wezipesini belläp, ony Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmak. Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň häkiminiň wezipesini wagtlaýyn ýerine getirmegi, Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň häkiminiň ornatary Gyşykowyň üstüne ýüklemek bilen baglanyşykly degişli resmi namalary gol çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Annemeredow gödäwçi edýän ulug aragatnaşyk ulgamynyň işleriň ýagdaýy Bereket lokomotiv deposynyň açylyşyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, häzirki zaman iklimara ýollarynyň çatyrgyna ýerleşmek bilen Türkmenistanyň häzirki döwürde özüniň ägir türlü üstaşy kuwatyny sevtin hemde tutuş dünýäniň awadançylygynyň we durnukly ösüşiniň bähwidine laýyk gelýän öýdary peýdary hyzmatdaşyk ýoly goýmaga gönükdirýänini belledi. Ýurdumyz döwrewap ulug düzümini döretmäge ägir türlü serişleri gönükdirip, milli ykdysadyety mundan meýlekde ösdürmek hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlar üçin onuň özüni çekijiligini ýokarlandyrmak babatda ygtybarly esas döredýär. Bu ýurda amala aşyrlayan ähli şäherler ýurdumyzyň ulug ulgamynyň halkara kommunikasiýa düzümine işen goşulmagyna, ýurdumyzda multimodal gatnawlaryň utgoşdurylmagyny öpçün edýän iri logistik merkezleriniň döredilmegine ýardam edýär. Hormatly prezidentimiz täze deskanyň ähmetini belläp, vice-premiere lokomotiv deposyny ulanmaga bermek dawrasyny ýokary derejede guramagy tapşyrdy. Soňra vice-premier hormatly prezidentimiziň gol beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berip, häzirki zaman awtolog kärhanasynyň we okuw türgünleşik merkeziniň gurulşynyň taslamasynyň taýýarlanýyşy barada hatabat berdi. Häzirki wagtda Awtomobil ýollary ministrligi we Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan degişli işler geçirilýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimize gurulmagy meýilleşdirilen deskalaryň şekil taslamasy hemde gurulmagy teklip edilýän ýeriň çygyzy ködürlenildi. Döwlet başlarymyz awtomobil uluglygynyň düzümini döwrep aplaşdyrmagyň, onuň üstüne ýetirmegiň, gatnawlaryň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen işgärleriň hüner derejesini ýokarlandyrmagyň, ulgamy ösdürmegiň gaýry goýulmasy wezipeler bolup durýanyny belledi. Täze deska gurulanyna ähli degişli meseleleri, şol sanyna gözeň ötülýän işleriň hilini, degişli gurulşyk serişleriniň ulanşyny, işleriň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny, ulug serişlerini hemde olara teň taýdan hyzmat ediş we awatlyş serişleriniň alınmagyny, awtolog serişlerine edilýän hyzmatlaryň talap laýyk ýerine getirilmegini bir gödäwçilikde saklamak möhümdir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we hödürlenen taslamany maqullap, vice-premiere bir näçe görkezmeler berdi.
Sonra vice-premier Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumyda 2018-2024 ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynyň esasyna işlenip taýýarlandan Türkmenistanyň demir ýollary puwdagyny 2018-2021 ýyllar aralygynda ösürmegiň esasy gurlarynyň maksatnamasynyň taslamasy barada gatabat berdi. Hüdürlünýän maksatnamanyň çäklerini bir puwdagyň maddi enjamlaryň binýadyny döwre barplaşdyrmaga gönükdirilen çäreleriň bir näçesini geçirmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz puwdagy kämilleşdirmegiň döwlet strategiýasynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny belledi. Soňky ýyllarda işe girilen polat ýollar Türkmenistana goňşy döwletler bilen hyzmatdaşlygy täze derejä çykarmaga mümkinçilik berdi. Milli baýlyklary çal tepkinler bilen özleşdirmäge hemde erejeli peýdalanmaga ýardam etdi. Yurdumyzyň sebitlerini durumjy ykdysadydan ösürmekde mühim orna ýeledi. Döwlet başçylygymyz demir ýollary ulgamynyň işgärleriniň öňünde durýan mühim wezipeleri öňe çekip, degişli idaralar bilen birlikde teklip edilen çäreleriň netijeligini seljermegi, millileşdirilýän taslamalaryň ykdysady netijeliginiň hasabatlaryny düzmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Garajaew şu ýylyň 10-12 noýabrynda Ýaponiýada geçiriljek Türkmenistanyň medeniýet günleriniň meýilnamasy barada hasabat berdi. Dürejlik çäresiniň dowamyna ýurdumyzyň amal gaçan sangatynyň we muzey gymmatlyklarynyň eserleriniň sergisi, belli aýdymçylaryň, bagışsadanlaryň, galkynç folklor tanys toparynyň çykyşlary, türkmen hemde Ýapon artistleriniň bilelikdäki konsert guralar. Ýaponiýada geçirilýän Türkmenistanyň medeniýet günleri 2015-nji ýylyň oktýabrynda hormatly prezidentimiz bilen Ýaponiýanyň premier ministriniň arasynda Aşgabatda geçirilen gepleşikleriň dowamyna gazandan ýalyşyklara laýyklykda gurulýar. Meden çäreler Türkmen Ýapon köpürli hyzmatdaşlygynyň ruhy taýdan baýlaşmagyny, iki ýurdun halklarynyň ýakynlaşmagyny şertlendirýär. Hemde ýöňdara düşünmek we dostluk gatnaşyklarynyň ösürilmegine ýardam berýär. Şeýlekem vice-premier Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk baýramçylygyna görülýän taýýarlyk işler barada gatabat berdi. Hormatly prezidentimiz gatabat dinläp, garaşdyrlyk günü münasibetli meýilleşdirilen davralaryň ýokary guramaçyk derejesini öpçün etmek, Ýaponiýada geçiriljek medeni çäreleri degişli derejede guramak boýunça bir näçe taşlyklar berdi. Nowatdaky medeni çäre Türkmen sangatyny, halkymyzyň diýip desurlaryny, onuň baý milli mirasyny we Türkmenistanyň häzirki döwürde ýeten derejesini giňden beýan etmeliler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýleýew şu ýylyň 11-12 oktýabrynda Tehnologiýalar merkezinde geçirilen innowasiýalar, täze tehnologiýalar we olary öňümçi gornaşdyrmagyň meselleri atly 1-nji Türkmen-Hytaý almy innowasiýon forumynyň netijeleri barada gatabat berdi. Habar berilýär, oňa Hytaý Halk Respublikasynyň Alym we Teňki ministrliginiň, Hytaýyň Hubei we Guangdong welaýatlarynyň Alym we Teňki departamentleriniň Aziýa Ýewropa forum guramasynyň, şeýlekem Hytaýyň almy barlyk institutlarynyň 11-siniň 4 ýokary mekdepleriniň wekilleri gatnaşdylar. Ýurdumyzyň alym we bilim idaralarynyň 57-siniň hünärmenleri, 468 alim Türkmenistana wekilçilik etdi. Maslahatyň dowamyna alym we teňkanyň dürli gurlary boýunça täzeçilik işläp taýýarlamalary garaldy. We mowduklaryň ugurlar boýunça pikir açmalar boldy. Seismologiýa, chemiýa, mallarçylyk, veterinariýa ugurlugy, gün energiýasy, biologiýa, agrotehnologiýaly ugurlaryň götüşi bilen baglanyşykly meseleleri de garaldy. Maslahatda gatnaşylar möhüm almy wezipeler çözmekde netijeli gatnaşyklaryň geljekki ugurlaryny kefiýetlediler. Hudutarna uzak beýleýän hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk esaslaryny giňeltmek, alym we innowasiýon tehnologiýalar boýunça hyzmatdaşlyk baradaky hökümetary toparyny döretmek babatda teklipler öňe sürildi. Gepleşikleri ýygyderli dowam etmek maksady bilen 2018-nji ýylda Hytaý Halk Respublikasyna şunyň ýaly iki taraplyň forumy geçirmek, şeýlekem türkmen hünärmenlerini Hytaý Halk Respublikasynyň almy idaralaryna tejribe geçmeklerini guramak, öýdara alşmalar we alym hemde innowasiýon tehnologiýalar babatda türkmen Hytaý hyzmatdaşlygyna bagşlandan bilelikdäki maglumat taslamasy bolan web-saytlar guramak teklip edilýär. Tejribe alşmak, iş ýüzüne gatnaşyklar ýoly goýmak üçin Hytaýyň işiň seismik zowlaklaryny kiçi etraplaşdyrmak boýunça işleri geçirmek maksadyna türkmen hünärmenleri çagyrly. Hytaý alimler bolsa Türkmenistanyň neft gaz ýataklaryna tenagat ugurdaş suwlardan terek duş gelýän serişdeleri almak boýunça tehnologiýalar bilelikde işläp taýýarlamaga çagyrlylar. Garlyk dağmagdan baýlaşdyrylýy toplumyň binýadyna tohumçylyk seçki işler babatda mallaryň ýokynç ketellerine garşy vaksinalary taýýarlamak we olary ornaşdyrmak boýunça iki ýurdun hünärmenleriniň gatnaşyklarynyň geljekki ugurlary kefiýetlenildi. Gaýtadan dikildirilen energiýa çeşmeleri boýunça bir näçe anyk teklipler öňe sürildi. Munyň özi nano düzümli, ýarym geçirji organik we organik däl fotoelementleri,
fotodetektorlar taýýarlamakdan, gün energiýasynyň hasabyna mikrosuwatlaryny tenagat meçörde üsürmeň innowasion tehnologiýasyny işläp taýýarlamakdan we öňümçi gornaşdyrmakdan galynysy özbaşlyk işleýän geobiolog innowasion toplumy işläp düzmekden we öňümçi gornaşdyrmakdan ibaretdir. Derman ösümliklerini ösürüp yetiştirmegiň we olar gaýtadan işlemegiň täze tehnologiýalaryny taýýarlamak, azyklyk we dermanlyk üçin niýetlenilen kömelekleri ösürüp yetiştirmegiň innowasion usullaryny özleşdirmek we öňümçi gornaşdyrmak, owagyjylyk ekinleriniň hasyllygyny ýokalandyrmak boýunça netijeli teklipler öňe sürildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, täze tehnologiýalaryň döwletimiziň ösüş üçin oňyn binýat bolup durýanlygyny, adamlaryň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýänligini, tenagaty, owagyjylygy ösdürmek üçin täze mümkinçilik açýanlygyny we ykdysadyýetyň bäsleşigi okyp birligini berkitýänligini bellädi. Döwlet başlarymyz bu ýogurda Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň dowam etmeginiň we onuň üçin degişli hukuk, guramaçyk bunyadynyň döredilmeginiň, bilelikdäki taslamalary işe düzümleriň çekilmeginiň we ýokary tehnologiýaly öňümçiligiň döredilmeginiň iň esasy bolsa, olara döwlet gollawynyň üpçün edilmeginiň zerurdygyny belläp, vice-premier teklipler seljermegi we hyzmatdaşlygyň geljegi ugurlaryny durmuşa geçirmek boýunça zerur çäreleri görmegi taçyrdy. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Daşary işleri ministri Meredew, Daşary işleri ministrligi tarapyndan alınıp balyan işler we şunuň bilen baglykda 14-nji 15-nji noýabrda Awganistan boýunça 7-nji Sewitlen ykdysady hyzmatdaşlyk maslahatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Goňşy döwletler şol sanyna Awganistan Islam Respublikasy bilen dostluk gatnaşyklaryny hemde netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek bir tarap Türkmenistanyň daşary syýasatynyň ilerki turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumada doganlyk döwletiň dünýä hojulyk gatnaşyklarynyň häzirki zaman ulgamyna goşulmagyna ýardam etmäge gönükdirilen giň meçhul taslamalary amala aşyrmaga çekmek arkaly Awganistanyň durumjy ykdysat düzüminiň dikeldilmegine iýdigderli gollaw berýär. Şunuň bilen birlikde Türkmenistan Awgan meseleleriniň sazyşyk çözgüdüni işläp taýýarlamak boýunça halkara tagallarlaryna işe gatnaşýar. Ýurdumyz ençemeýleriň dowamyna 2011-nji ýylda döredilen Istanbul prosesiniň çäklaryny sewit infrastrukturalary atly çärelere başçylyk edip gelýär. Şunuň bilen baglykda Awganistan boýunça sewitlerin ykdysady hyzmatdaşlygy möhüm orun degişidir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hemde Awganistanyň daşary syýasat idaralary tarapyndan maslahaty taýýarlyk görmek boýunça bilelikdäki işler alınıp barýar. Guramaçylyk we beýleki degişli meseleleri üstünlikli çözmek maksady bilen ýurdumyzyň daşary işleri ministrligine ýürüýte utgoşdurjy topar döredildi. Garaşylşy forumyň işine dünýäniň 35 ýurdunyň we 36 halkara guramasynyň, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütirilen düzümleriniň wekilleri gatnaşar. Forumyň çäklaryny goşmaçy çäreleriň hem bir näçesini geçirmek meýilleşdirilýär. Maslahatyň gün tertibiniň taslamasy işlenip taýýarlandy. Gatnaşyklary ösdürmek hemde sewda babatda hyzmatdaşlyk giňeltmek onuň esasy meseleleriniň biri bolar. 2 günlük duşuň başynda Awganistanyň gatnaşmagyna amala aşyrýan energetika we ulug aragatnaşyk ulgamlaryny durmuşa geçirmek, sewda hyzmatly ulgamy ösdürmek hemde telekeçilik ugry boýunça işin hyzmatdaşlygy ýoly goýmak ýaly ugurlara degişli meseleler ara alınıp maslahatlaşlar. Maslahatyň çäklerini şeýleň 13-nji oktýabryna Daşary işleri ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuny Hytaýyň, Iranyň, Pakistanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Awganistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna almy maslahatyň geçirilenligi habar berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Türkmen we Awgan halklarynyň arasynda gatnaşyklaryň asyrlaryň jümmesinden göz başalýanyny hemde hoşnýetli goňşulygyň baý tejribesine we köp asyrlyk taryhy medeni umumlygyna dayanýanyny bellädi. Häzirki döwürde diýip bolan dostlukly döwletara hyzmatdaşlygy iki taraplyň hemde köp taraplyň görnüşde awraýly halkara guramalarynyň we düzümleriniň çäklerine iýdigderli ösdürilýär. Döwlet başlarymyz Awganistanyň ýagdaýy diňe paragatçylyk ýol, fiýazy diplomatik serişler arkaly gadraşdyrmak uğruna çykyş etmek bilen Türkmenistanyň goňşy ýurdun durmuşy ykdysady we meden taýdan dikeldilmegine netijeli kömek berýänligini, şu maksatlar bilen sewit we dünýä ähmiýetli iri düzümleýin taslamalaryň başyny başlaýanyny bellädi. Olaň ataryna Turkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisini gurmak, ulugy saşy geçirgelerini döretmek we elektroenergetik ulgamynaky taslamalar bar. Ýurdumyz Awgan halkynyň paragat we awadan durmuşa amtylmasyny gollamak bilen Awganistana ýeňillikli narxlardan elektrik energiýasyny we suwuklandyrylan gazy berýär. Doganlyk döwletiň çäginde durmuş maksatly, hyzgysanyna saglyk goraş we bilim ähmiýetli disgalar gurýar. Dürli hünärler boýunça ýokary hünärli işgärler taýýarlamagy ýardam edýär.
şu ýyl Owganystanyň Balk welaýatynyň Mazar-y Şarif şäherine Türkmenistan bilelikdäki sewda öýüniň açylmagy üstünlikli ösürilýän döwletary hyzmatdaşlygynyň aýdyň şanlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Owganystana mundan meýlekde ýardam berjekdigini hemde bu ýurda halkara tagallalaryň işleňleşdirilmegine gollap berjekdigini aýdyp, vice-premieri maslahata ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görmegi we geçirmegi hemde degişli meseleleriň ýaklysyny öz wagtynda çözmegi tapşyrdy. Soňra Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Nur Berdiýewa şu ýylyň 14-16 oktyabr aralygynda ýurdumyzyň parlamentarlarynyň toparynyň Sankt-Peterburg şäherine geçirilen parlamentary bileşiginiň 137-nji assambleýasyna gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasyna bolan iş saparynyň netijeleri hakynda habar berdi. 137-nji assambleýanyň çäklaryny Türkmenistanyň mejlisiniň parlamentary bileşiginiň agdalygyna kabul edilenligi baradaky şahatlykly habary aýtmak bilen milli parlamentiň ýol başdy parlamentary bileşigi iri halkara parlament guramasy bolup durýanyny we dünýäniň 173 ýurdunyň we 11 parlamentary guramalaryň wekillerini özüne jemleýänyni aýtdy. Türkmenistanyň wekiliýeti parlamentary bileşiginiň we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň çağırmagy boýunça bir giňmeçerli foruma gatnaşdy. Demokratiýa hakkyndaky ählimimiz jarnamanyň 20 ýyllygyna biziň köptürlügimiziň umumly gatly kararnamanyň kabul edilmegi assambleýanyň işiniň esasy netijeleriniň birine urildi. Şeýlekem Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federal geňeşiniň başlygy bilen bolan duşuk barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de parlamentary gatnaşyklaryň berkidilmeginiň we giňeldilmeginiň Türkmenistanyň dünýä giňişliginde halkara düzümleri bilen alyp barýan syýasy diplomatik çärelerini işleňleşdirýänini bellädi. Parlamentariýlerin daşary ýazatylganynaky esasy wezipesi bir-tarap döwletimiziň ählimi meselelerini çözgüdi boýunça ýöňe sürýän başlangyçlaryny gollamakdan we ony wagt etmekden ibaretdigini aýtdy. Türkmenistanyň parlamentary bileşiginiň düzümine goşulmagy mühim we jogapkärli ädim bolmak bilen ol dünýä ýurtlarynyň parlamentleri bilen oňyn gatnaşyklary işleňleşdirmäge kuwatly itergi berer we kanun çykarjylyk ulgamyna oňyn tejribeleri öwrenmek üçin täze mümkinçilikler açar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Mr. Kame'den ağzara bir şunun olan Mr. Kame'den novatak meclisin geçirip tutarıyat men itaatisin her yerinde bir can sağlığı alıp baryan işlerinde bunun böyle kema ulu üstünlükleri bir karar vatanımızda onu da neyme sağlığının hem ruh eventin iline olsa mehruvan halkıma bunun böyle kema gülle ötüşü tüy sürekten arzu ediyor. Ýene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamaları bilen tanış edýäs. Täşrif hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany Döwlet Muhammedowich Täşliwi başga işe geçmek sebäpli Aşgabat şäheriniň köpeta tarawynyň häkim wezipetinden boşatmaly. Anaverdiýew hakynda Recep Murat Kakybaýewich Anaverdiýewi Aşgabat şäheriniň köpeta tarawynyň häkim wezipetine belläp, onu Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň häkim wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prokuraturasy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen ferkerde başdy Gurbanguly Berdimuhammedow karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Ýustisiýanyň geňeşçisi Döwlet Muhammedowich Täşliw Türkmenistanyň baş prokurorunyň ornmasary, baş müdürlügiň başlygy wezipetine bellenildi. Ýustisiýanyň geňeşçisi Bayramnazar Allanazarowich Gulow Türkmenistanyň baş prokurorunyň ornmasary, baş müdürlügiň başlygy wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň häkiminiň wezipetini wagtlaýan ýerine ýetirmek, Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň häkiminiň ornmasary Ageli Meret Turdiýewich Gyşykowyň üstüne ýüklenildi. Şoňlar ýurdumyzyň ministrliklerini, pudak idaralaryny, ýokary we orta künär okuw mekdeplerini hormatly prezidentimiň Türkmenistan beýik ipek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň tanışdyryş dawarlary geçirilýär. Döwlet başlanymyzyň nowatda kitaby Türkmenistanlar üçin ýurdumyzyň baş bayramy bolan Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli ajaýyp sowgatdyr.
Türkmen Döwlet Iqtisadiýety we Dolanýarşy Institutyny ýurdumyzyň ykdysadyýet we bank toplumynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna Mehriban Arkadagymyzyň Turkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregatly kitabynyň tanıştyryş dawraty geçirildi. Tanıştyryş çäresi Watan işçiligi bilen tapawutlandy. Onda çykşy edenler Gahrman Arkadagymyzyň bu kitabyna beýik ýüpek ýoluny ajaýyp taryhy medeni waka hökmüne garalýar diýip bellädiler. Kitapda onurça döwletlere söýgda maglumat we medeni gatnaşyklary bilen baglanşdyran ýüpek ýolunyň dünya taryhynaky ähmiýeti diňe Türkmen halkynyň taryhynyň ruhy matlaklarynyň däl, eýtem diýärmeden geljeginiň nukdaý nazaryndan amaçylyp görkezilýär. Bu arada dawara gatnaşanlar uly buýsun çilen söhbet etdiler. Tanıştırış dawarasy Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy Institutyna geçirilip, oňa ýurdumyzyň guruluşyk, energetika toplumynyň we Aşgabat şäher häkimleriniň işgärleri gatnaşdylar. Dawarada Mehriban Arkadagymyzyň täze kitabynyň taryhy ähmiýetine bagyşlanan çykyşlar dinlenildi. Ma'lum bolýarly, kitapda watanmyzda häzirki wagtda amal aşyrylan we dünýä ulgamynyň sazlaşykly ötüşine täsir edýän häzirki zaman taslamalarının qadymy nusgalary hakynda gurrun berilýär. Onda garaşda beýtarap Türkmenistanyň dostluk we parakatçylyk söýçülük görelgilerini esatlanýan döwlet siýasatynyň gözbaşlary hakynda aýdylýar. Gahrman Arkadagymyz öz kitabyna ýurdumyzyň ykdysady gadananlaryna, milli ykdysadiyetimiziň strategik pudoklaryna iri taslamalaryň amal aşyrylyşyna şaýatlyk edýän anyk maglumatlary getirýär. Milli liderimiziň Turkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregatly kitabynyň tanıştyryş dawarasy Halkara Nebit we Gaz Üniversitetine geçirildi. Oňa ýurdumyzyň Nebit we Gaz toplumynyň wekilleri gatnaşdylar. Dawarada çykşy edenler häzirki zamanda Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşiniň möhüm orlary hakynda anyk düşünje berýän täze neşiriň Türkmen jemgyýetiniň öňüne häzirki wagtda duran maksatlara we wezifelere aň ýetirmäge mümkinçilik berýändigini bellädiler. Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregatly kitap öňe sürilýän başlangyçlyň esaslydygy delillendirilýän bilen tapawutlanýar. Dawara gatnaşanlar köp taraply iş alyp barýanlygy üçin milli liderimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýurdumyzyň ulug we aragatnaşyk toplumynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna Türkmen Döwlet Ulug we Aragatnaşyk Institutyna geçirilen hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň tanıştyryş dawarasy ýokary ruh alkynşa ýa boldy. Onda çykşy edenler täze kitabyň berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne, halkymyzyň abadançylygy, mehriban watanymyzyň güllläp ösmegi, ýaş nesilden watan söýçülük ruhyna terbiýelenmegi babatda bahasy nusgalykdygyny uly buýsonçylan bellädiler hemde şeýle ajaýyp kitap üçin Gahrman Arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň intellektual eýetçilik boýunça döwlet gollagy we intellektual eýetçiligiň bütün dünýä guramazy tarapyndan uniwersitetlerde we ilmi barlyk institutlaryna intellektual eýetçiligiň siýasaty adly milli okuw maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Arar partiýasynyň merkezi geňeşiniň Oba hojalyk toplumynyň we içeri işler ministrliginiň guramagyna ojokdan başlanýar sagdan jemgyýet adly wagyn netihat çäreti geçirildi. Gepleşmediň başyna tanış bolşuňyz ýaly Ministrler Kabinetiniň mejlisinde häzirki uneçeli Watan harmanyny oň öwrümçilik düzümleriniň döwrewaplaşdyrylmagynda öz beýanyny tapýar. Owatana toplumynyň zerurlyklary üçin döwrewap traktorlar, kombaynlar we beýlik tehnikalar satyn alınýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň paýta meýdanlaryna welaýetliň toprak howa şertlerine laýyk gelýän we ykdysatda aýdan amatly hasaplanýan Özbegistanyň öndürilen paýta ýyzy kombaynlaryň 500-i bökdünçsiz hereket edýär. Yergelini aýtsak dünýä belli klass kompaniýasy şu ýyl ilkinji gedek Türkmenistanyň toprak howa şertlerine ýürütülüşdirilen 3 tigirli traktorlary ýurdumyzda netijeli peýdalanylýar. Şunlukda kuwatly kombaynlaryň ýygylan hasyly saklaýan bu kerleriniň Özbegistanyň öndürilen görnüşiniň goşulmagynyň ykdysatda aýdan bähbitli taraplary bar. Şuňaly täzeçil usullar arkaly taýýarlanan kombaynlaryň hasyl ýygyjylyk tezligi ýokary, alynýan hasylyň arasalyk derejesi kada laýyk bolup, olaň ýurdumyz üçin bähbitli bolmagy arkada prezidentimiziň öňde görüjülükli we paýgasy başlangyçlarynyň rowaj alýanlygynyň nowatdaky tutnamasyna öwrüli. Ýürüýte Türkmen meýdanlaryna ýagantlenen kombaynlaryň 3 tigirli bolmagy, tehnik tawsiýetlik bilen bir hatarda olaň dürli ölçegdäki keslerde amatly hereket edip bilmegini, şol urwatyň özünde täze kombaynlaryň öňürjilik kuwatlyklarynyň ýokary bolmagyny üpçün edýär. Muňa arkada prezidentimiziň taýýarlady bilen ýurdumyzyň Owatana toplumynda alınıp barlayan işleň netijeli häsiýeti eýe bolmagy, ýygyn möhüminiň guramaçylykly we ýokary ýyly berza edilmegi ugruny giň möçörli we hemme tarapdan çärelen durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Häzirki döwürde dünýä belli klass kompaniýasynyň traktorlaryna tirkelen Özbegistanyň öndürilen paýta ýygýan kombaynlaryň täze tapgyry ýurdumyza gelip goşdy we ol şu günler gowaça meýdanlaryna netijeli ulanylýar. Türkmen paýtaçylarynyň gadanýan ýokary üstünliklerini bu döwrüň ýokary öndürjiligi bolan owa hojalyk tehnikalarynyň möhüm orny elýändigini aýratyn bellemeli.
Bu kampaniýaň sürüm we bejergi traktorlarynyň täze tapgyrlarynyň gelip goşanlygyny bellemeli. Ýokary öndürjülükli tehnikalaryň netijeli peýdalanmagy bilen oba hojalyk pudogyny alınıp barlayan işleň netijeligi barha ýokarlanýar. Şeýlede şu ýylyň dowamynda halkara derejetinde oba hojalyk tehnikalaryny öndürmekde ulanylýan John Deere kompaniýasynyň paýta we däne ýagýan kombaýnlary, sürüm traktorlary ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän tehnikalaryň hatarynda mühim orna eýlep özüni gowy tarapdan görkezdi. Bu bolsa ýurdumyzda halkara hyzmatlaşygyna we dürli ulgamlarda giňden tejribe alşylmagyna hemde ilmi esasda ikrar edilen täzesil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýändigini has aýdyglygy bilen äşkar edýär. Şu günler paýta ýagmy gyzgalyňly dowam edýär. Her günni ağaltyn tonlalar kabul ediş bölümlerine gelip goşýar. Inni hormatly prezidentimiziň halkymyzyň awadançylyk derejesiniň mundan beýlägem ýokarlanmagynyň bähbidine ýurdumyzyň paýta baýlygyny artdyrmak boýunça ekrançylaryň öňünde goýan şu ýylky wajyp wezipelerini abry bilen ýerine ýetirmek üçin sadaşlyk we öndürjülükli zähmet arkaly ýygymyň depkenini ýokarlandyrmak esasy wezipe bolup durýar. Hormatly adamlar, nu bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda şuň 20-nji oktýabrda gündüz boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulutly howa bolup, Demirad kilometrden tile sekund 9-14 metre ýetýän şemal ujar. Howa 20-25 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny ötkäp durýan bulutly howa bolup, bu nordan tile sekund 9-14 metre ýetýän şemal ujar. Howa 20-25 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulutly howa bolup, bu nordan tile sekund 8-13 metre ýetýän şemal ujar. Howa 19-24 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulutly howa bolup, Demirad nordan tile sekund 9-14 metre ýetýän şemal ujar. Howa 18-23 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny ötkäp durýan bulutly howa bolup, bu nordan tile sekund 9-14 metre ýetýän şemal ujar. Howa 14-19 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulutly howa bolup, bu nordan tile sekund 9-11 metre ýetýän şemal ujar. Howa 21-23 gradus maýl bolar. Şeýlede şuň ýurdumyz boýunça magnetik hadisatynyň durnukly ýagdaýda bolmagyny aňşylýar. Mehmanlar, şunun bilen Watan habarlary gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tüşeretdenýär. Ähli tüşeňizde bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taban edilýär.